Üçlükler. Üç adamdan aşıňy gysganma. Mihmandan, yetimden, çağadan. Üç zat duýdansız geler. Bagyt, ölüm, söýgü. Üç sani howandaryň bar. Taňryň, ene ataň, ýan ýoldaşyň. Üç sani düşmanyň bar. Gaharyň, ertire goýan işiň, nähak ynjydan dostuň. Üç zady ýok edibem, gizläbem bolmaly. Söýgüni, ukyny, ölümi. Adamyň häsiýetiniň nähildigini üç ýerde tanap bolýar. Ýolly ýoldaş bolup, goňşy ýaşap, ekin şärigi bolup. Üç ýerde kän eglenilmeýär. Agyr ýatan hassa sorulanyna, şum habar eltilenine, dilege barlanna. Akıllı adam üç adamdan hiç zady gaty görmeýär. Däliden, hassadan, ayaldan. Üç zady yerine ýetirmek parzdyr. Ajy doýurmak, adaşany ýola salmak, ötegçini mihman almak. 5 günlük yalançy. Köpü gören hormatly ýaşullarymyz bu dünýäni zymdyryp geçip barýan kiýgin kölegesine deňäp oňa 5 günlük diýilmeginiň sebäbini şeýlerek düşündirýärler. 5 günlük yalançy ol doglan, mektebe salam beren, öýlenen, perzende ýüzüň düşen, jynazaň okulan günleridir. Türkmençilikde halanylmayan 7 zat. Pederiňe, ene ataňa el götüren, watanyňa dönüklik eden, äriňe, ýan ýoldaşyna biýopalyk eden, zorluk bilen zina eden, öz janyna gasp eden, serhoşlukdan ölen, egni ýasgynjak zonlukka ölen. Türkmençilikde salamlaşylmayan 7 pursat. Ayak ýoluna barylýan hajatxanalarda, hammamna, ýunup duran adam bilen, arak şirap içip serhoş bolanlar bilen, uklap ýatan adam bilen, nahar ýyp oturan, egerde iýmit agyna bar bolsa, namaz okap oturan adam bilen, tesbihana oturan bol. Bagtsyzlyga alyp barýan 7 günä Taňra şek ýetirmek, galyp işler bilen meşgullanmak, biregi nähak öldürmek, süýtgorluk, ýetimleriň hakyny ýemek, watan gorawndan gaça durmak, wopaly dostuňa, ýan ýoldaşyňa ýarama söz aýtmak. 9 düzgünlük. Ata-babalarymyz 9 düzgünlügi ruhy ahwalat görnüşini göz öňüne getirip, onu şeýlerek jemläpdirler. Olar 9 düzgünlügi 3 ajy, 3 süýji, 2 kapyr, 1 musulman diýip ketdiler. 3 ajy: ölüm, aýrylyk, töhmet. 3 süýji: lewil, perzent, söýgü. Söýgü diýen düşünje bu ýerde giň manada gelýär. Söwür ýara bolan, ene ata, watana, el bolsa, perzende, kesipkara bolan söýgü. 2 kapyr nefis gahar, 1 musulman imanlylyk. Abdul bol, seni gören däli saýsyn. Aç bilen dost bolaýyn diýsen garny doýur. Aç bilen işleme, dok bilen deprinme. Adama ne ıssy yarar ne soğuk. Adam mardır kızıl alman akşıdır. Adam mardır hayvan ondan yaxşıdır. Ağaç atamın önün öwrady talak. Ağlama ölü üçin, ağla däl üçin. Akşam olsa yet, sabah olsa git. Ağyň ady bar, garanyň dady bar. Agyr batar ýeňil galkar. Agyr başly balanyň hormaty ziýada bolar. Akylly
Ağıl salyança däli ogluny öýürer. Akmak kör bir düşen yerine yeni düşür. Alçak yerde yatma fiilalar, üskök yerde yatma yilalar. Alçak yerde depecik özün dağ sayar. Altın eli bıçak kesmez. Altın gımmatın sirrap biler. Aňgyrmak eşege yaraşar. Arkaly köpek gurt kapar. Arkasyz köpek guyrugun yapar. Agyr bol, suwy talyp iç. Arık arassalanar, adyň arassalanmaz. Aşygy siňek owazym saz geler. Aşygyň barlygy hiýalydyr. Aşyk arsyz gelek. Ata ene berse dadymlyk, Taňry berse doýumlyk. At al barlydan gyýdal ýarlydan. Ata menzil nedir, düz nedir? Ata ogluny 10 ýaşda biler. Ata senedi ogla miras. Ulu göz bilen gyýdal, ýigitlik göz bilen atal. Injyk gyýd äre barmaz. Oşk näz kereşme bilendir. Ya dostun çanagyna var, ya çanagyny dostun el. Ya täkdir, ya birkdir. Ýagşy aşgalandan yaman garyn ýyrtylsyn. Yakynyň sözü yaradan ötür. Yakynyň ýolun takgaly bitmez. Yalanyň düýbi yalan bolar, yalan bolar, yalan bolar.